Ahlinize salam. Bu dersimizde Python'da fonksiyalar görmekçi, fonksiyalara giriş etmekçi. Fonksiyalar näme? Biz matematikadan bilýäs. Meselem, biz bir fonksiya alsak, fonksiyalar belli bir ütgejleri, yani tertibe salıp kadada, yani belli bir kadada ütgejini görkezmek üçin. Meselem, diyelim fx fonksiya şular yani bellenýär. Ya da y hem deyip bilersiz bunu. Fx dendir diyelim mesela 2x koşmak 5 bolsa. Näme demek bolýar? Fx'imiz x ütkende x'in kessesi ve üstüne 5 koşulup fx'in bahasy gelýär. Mesela biz fx ütkedip bilmeýäs, ýöne x ütkedip bilýäs. Mesela diýeli x dendir 2 bolsa. Onda fx näme demek bolýar? X'in ýerine 2 goýmaly diýär. X 2'den. X gören ýerimize 2 goýýas. Şu ýerde x var, şunun yerine 2 geçecek. Sebep ikisi bir zat, x bilen 2 geçecek. Dendir diýär. Indi näme diýär? 2x koşmak 5 diýär. Yazaly 2, yani köpeltmek. X gören yerimize näme goýýas? 2 goýýas. Şu ýerdäki 2 geçecek. 2 koşmak 5 bolýar. Dendir 9. Onda x 2'den bolanda fx ya da f2'miz näçeden? 9'dan. Bunu näme diýip bileriz? Meselem diýelim. Bizde bir fonksiýa var. Biz meselem adam sanynyň artyşyny ya da bir zanyň artyşyny, meselem adam sanynyň artyşyny belli bir fonksiýada, belli bir tertipde görkezjek bolýar. Her ýyl näçe adam artýar ya da bir obada her ýyl adam sany näçe bolýar. Indi şonu görelim. Meselem f ýyl diýelim. Ýyl diýelim. X'in yerine biz x ütgejini aldık, şonun yerine başka da adam yazıp bilirsin yani. Yokman x bolmak mecburiyetinde de. F ýyl diyelim. Indi f näme görkezýär bize? Adam sany. F'in yerine de istendik zat yazıp bilirsin. Mesela adam sany yazalım. Adam sany diyelim. Fonksiyamız çıkacak netice adam sany gerek bize. Adam sany näme göre ütgeýär? Ýyla göre ütgeýär. Her ýyl şoňa göre ütgeýär. Indi şu ýerde fx x'e göre ütkedi. Mesela x 2 diýdik. f2 9'a denk oldu. X'in yerine 3 koysak şu yere 3 gelirdi. Onda fx 11'e denk olurdu. Bundan adam san diyelim. Näme göre ütgeýär? Ýyla göre ütgeýär. Adam san diýdik. Dendir ýyla göre ütgeýär. Mesela her ýyl adam san 2s artýan bolsun. Bir obada. Ýylyň 2s-çe artýan mesela her ýyl adam san. Başda diýel şol obada mesela 1000 adam var. Koşulýar ve her ýyl şol obada adam sanlar, yani mesela näçe artsyn? 2'se diýmeli, ýangyş oldu. Her ýyl mesela şol obada adam san näçeden artýar diýeli? 30 adamdan artýar her ýyl. Mesela birinji ýyl 30 goşuldy. İkinji ýyl ýene 30 goşuldy. Ýyl, yani 1-2 ýylda 2 tane 30 goşulýar. 3 ýylda 3 tane 30 goşular. Onda bu näme diýmek bolýar? Ýylyň estes, yani 30 köpeltmek ýyl bolýar. Yani 30'un ýyl estesiçe, yani näçe ýyl geçse şonça 30 goşulýar. Mesela 5 ýyldan soň 5 tane 30 goşmaly, yani 5 köpeltmek 30 goşulýar. Şular yani bolsa. Indi meselem 5 ýyl soň şol obada näçe adam bolar? Ýyl eger 5'e denk bolsa. Indi näme etýär? Ýyl gören ýerimize 5 ýazýas. Indi ýazýas adam san. Näçe ýyl soň? 5. Ýyl gören ýerimize 5 ýazýas. Deňdir 5 ýyl soň. 1000 goşmak. Indi her ýyl 30'dan artýan bolsa 5 ýylda 30 gezek. Yani 5 gezek 30'dan artan bolmaly. 5 ýylyň içinde her ýyl 30 adam artsa 5 gezek 30 adam artypdyr. Yani 30 köpeltmek 5. Yani ýyly gören ýerimize 5 ýazýas. Şu ýerdäki 5. Onda deňdir 5 ýyl soň şol obada adamlaryň sany 1150 boljak eken. Indi biz bunu Python'da nädip ulanmaly? Python'dan ulanşyna geçsek, Python'da define diýilýär. Biz bir fonksiýany alsak, şu ýerde ine adam san diýip ya da f diýip şu fonksiýany atlandyrdyk. Şu fonksiýanyň ady şunda f, berde adam san. Biz ýeniden Python'da bir fonksiýany atlandyrmak üçin define ulanýas. Näde bulanýas muny? Define diýäs. Atlandyrmaly, ýani define
şonu belli etmek demek. Define bir zady mesela adam sanyny define etsin bize. Adam san define etdi. Indi onu näme görä ütgeýän adam san? Ýyla görä ütgeýär. Ýyl diýäs mesela. Ýyla görä ütgeýär. Ýyl diýdik. Edil ýokardaky fx ýani matematikadaky funksiýa ýani munda da funksiýalar. Ýyla görä ütgeýär. Indi diýelim mesela adam san diýeli. Dengdir diýeli. Näme bolsun? Ýokardaky funksiýany ýazalım. Başda 1000 adam bardy. Soň goşuldy 30. Her ýyl 30 adam 30 köpeltmek näme? Ýyl diýäs. Indi bize şunu görkezýär. Indi biz näme diýäs? Print diýelim. Sebäbi ekranda görkezmek üçin print funksiýany bolmaly. Näme görkezmeli bize? Adam sanyny. Hop, ýangyş. Indi şu ýokarda şu ýerde ýazan adam sanymyzy görkezmeli. Bu ýerde hokman bir ýerdäki adam san, indi bu ýerde ýazan funksiýamyzyň ady bilen meňzeş bolmak mejburiýetinde däl. Sebäp funksiýanyň içinde men muny x diýmem atlandyryp bilerin. X ýa-da başga bir zatlar diýip bu ýerine atlandyryp bilerin ütgüdip. Möhüm bolan biziň funksiýamyzyň ady bar. Indi bu içindäki ýyl bu ikisi meňzeş bolmak mejburiýetinde. Sebäbi şu ýyl şu ýerdäki ýyla görä ütgeýär. Nädip? Indi görelim. Print adam san diýdik. Indi biz muny böyle print etsek näme bolýar? Print etmeýär. Hiç tat print etmedi. Sebäbi biz funksiýany belledik, ýöne print hem şu funksiýanyň içinde de üçin. Biz ilk şu funksiýanyň özüni print edip ekrana çykarmasak, bu ýerdekiler çykmaýar. Eger şu çyksa, şu ýerdäki ähli zadam ekrana çykýar. Şonuň üçin ilk biz o funksiýanyň özüni çykaralyň. Adam san diýdik, çağırdyk. Näme? Ýyl. Indi ýyl neseren? Bu ýerde ýyl diýär. Ýyl ýazmaly. Ýyl görkezýär. Şu ýere sen tıklayt ýazyp bilersiz. Näme ýazalyň? Näçe ýyl bolsun? 10 ýyl soň diýelim. Adam san 10 diýdik. Görelim näme çykarýar. 1300 çykardy. 1300. 10 ýyl soň adam san 1300 boljak eken. Ine şu ýere goýup hataplasak çyndan 1300 bolýar. Biz print ýazmasak hem ekrana çykardy. Näme üçin? Sebäbi biz print'i bu ýerde ýazdyk. Adam sany görkezdik. Ýöne biz adam san diýip ine şu funksiýany çağırmazdan öň define edip run etsek, işletsek hiç tat çykarmady. Sebäbi biz adam san bu funksiýany çağırmadyk. Ine bu ýerde bu funksiýany çağırdyk. Funksiýany çağırsak içindäki ähli zat birlikde geldi. Funksiýany çağıran wagtymyz aşagynda şunu işledi birinji. Onsoň ol işledi we onu ekrana çykarmak üçin ine bu print funksiýasy işledi. Eger şu bolmadyk bolsa näme bolardy? Diňe şular ýany bolsa. İşledelim. Çykarmady işler. Näme etmeli bolýar çykarmak üçin? Biz print'i bärde aýratyn ýazmaly bolýarys. Print'i şu ýerde ýazmaly bolýarys. Nan, hiç tat çykarmady. Näme üçin? Sebäbi biz funksiýanyň içinde ine şu ýerde adam san dengdir ine şul diýip ýazdyk. Ýöne biz funksiýa näme çykarmalygyny aýtmadyk. Bu ýerde biz funksiýany çykardyk. Ine funksiýan print etdi adam sany. Ýöne funksiýanyň içinde hiç tat çykarma, hiç tat goýmadyk. Çykarmak üçin hiç tat görkezmedik. İçi boş, çykarmaly zady boş ekran. Şonuň üçin biz funksiýanyň içinde print diýip näme çykarmalygyny ýazmaly bolýar adam sanyny. Şunu ýazmasak funksiýanyň bärde print ýazanymyz bilen barbyr hiç tat çykarmaýar. Sebäbi funksiýanyň içindäki zatlar şu funksiýany işlememizde funksiýanyň içindäki zatlar işleýär. Biz eger funksiýanyň içinde print ýok bolsa, biz funksiýanyň daşynda bärde print ýazanymyz bilen bu print etmeýär. Bu diňe funksiýanyň içine goýar. Şonuň üçin biz print ýazyp, ikisinde de print ýazsak, ýendem 1300 çykdy we nan çykdy. Näme üçin? Print ýazanymyzda ilk bilen adam san onu okady şul içini. Şu ýerde print bar. Adam san okady. Geldi print adam sanyny şu ýerdäki adam sany çykardy. Onsoň print etdi. Näme? Adam sanyň özüni print etdi. Adam sany print edenimiz bilen onuň içi boş ýan adam san bir funksiýa ine şu ýerini print etdi diňe. Başga print etmek zady görkezmedik. Print diýip ýazsak aşagyndan nan diýär. Funksiýanyň özüni çykarýar. Funksiýanyň özünde print ederlik hiç zat ýok. Şonuň üçin diňe biz şu ýere adam san näçe ýyl etjek bolsak şonu ýazsak ýeterlik. Meselem 10 ýyl diýsek 10 ýazýas. Ine 1300 çykardy. Şular ýani bu ýere ýyl
Ütgöjüsini goýmak hokmanmy? Goýmak hokman däl. Muny aýryp bilersiz. Muny aýyrsak näme bolýar? Indi göreliň. Adam san 10 ýazsak näme diýär? Ýalňyş diýär. Adam san text zero positional argument diýär. Ýani positional argument ýok. Funksiýanyň içine biz hiç ýeli ütgöjü goýmadyk. Bu ýerde goýduk. Bu funksiýanyň içinde däldigi üçin okumaýar. Onu näme etmeli bolýas? Ýyl diýär. Dendir input diýär. Indi biz input almaly bolýas. Näme diýäs? Ýyl diýelim meselem. Ýyl giriz diýäs. Ol ýyl näme de bolýar? Sanda, integer diýäs şoň üçin. Indi synap göreliň. Ýendäm işlemeýär. Näme üçin? Sebäbi biz adam san 10 diýip ýazanymyz bilen muň içi boş. Hiç zat goýup bilmeýäs. Indi şu ýerde x ýok diýip kiredim. X ýok bolsa biz bu 2-ni nire goýjak? Bu ýere goýup bilmeýäs x'in içine. Bu ýerde hiç zat ýok bolsa hiç zat goýup bilmeýäs. Şoň üçin bu ýerde hiç zat ýazyp bilmeýäs. Muny boş goýmaly bolýar. Sebäbi bärde boş. İçinde goýarak hiç ýer goýmadyk. Indi çagyrýas. Indi çagyrsak, ine funksiýan çagyrdyk. Okudy funksiýanyň içinde ilk şunu okudy. Input soraýar bize ýyl diýip. 10 diýär. Onu aldy, şu ýere goýdy. Onu köpeltdi, üstüne goşdy, adam sany çykardy. Adam sanyny näme etdi? Print etdi ene şu ýere. Funksiýalar şular ýany işleýär. Galandan ine birazdan beýlik derste görürüz. Ve biz bu ýerde başga funksiýalara synap bilersiz. Meselem define calculator diýip calculator funksiýasyny goýup ine şu ýere meselem san diýeriz, input goýarys. Bu ýerden meselem diýelik goşmak goýup biler, köpeltmek goýup biler. Soň goşmak meselem şular ýany bolmaly diýeriz. Bu ýerde print goşmak diýsek we biz printler ählisini ýeke-ýeke ýazsak şu ýere meselem print aýyrmak ýene bir zat diýip we şu ýerde diňe calculator diýip çagyrsak şonuň ählisini print etýär. Bir gezek şu funksiýany çagyrsak ähli içindäki zatlary print etýär. Ýani köp işlemleri diňe bir san funksiýany çagyryp ýerine ýetirip bilýäs. Funksiýalar köp işleri içine alıp diňe bir gezek çagyrylanda, ýani ýekece gezek print edilende ähli işleri print edip çykarmak üçin gaty amatly bolýar. Ýani hem data save edýäs, ýer save edýäs, hem wagtdan save edip bilýäs, hem işimiz has, ýani ykjam gowja bolýar, göze gowy görünýär. Şular ýani beýlik define'lar aýdymyz ýaly calculator we başga islenip aklyňyza gelen zatlar define ýazyp synap görüp bilersiniz.